Bakmadı. Bilemem. Belki de bolar. Hoş galacıydı. Oňa däme bollar. Ödüň oğul ýansyň, ol seň bilen urlaşdy. Geri verin. Çetre çuday. Mümkin mi? Şeýle ola. hayır sahabat hastahanasy bilen baglaşylan şertnamaň asl nusgasy sizde-mi? Al stoluň üstünde bolmaly. Özüm görüşdirä. Oh. Bu yerden zat tapy biläýsiň. Sen gynanşyk gör. Siz näme üçin gizlin resmi namalary berde goýýaňyz? Herteç mehmanhanasynyň taslamasy. Maňa kömekçi gerek diýip näçe gedekler aýtdym. Ey Hudaý. Bu mehmanhanaň taslamasy biziň öýümüz. Biziň öýümüz mehmanhana. Lalita. Dogancığım. Eredin, Lalita birinci aylığından bana näme alypdyr? Şokolat bu Sen bana özüňe mı? burada satyn aldыңmy? Lalita. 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 Lalita, Eger daýym biläýse onu bu kağıtlar sana değiştiler. Haber verik. Bağırdat bilen işi var ay. öýü boşatmaga neçe wagt galdy? Bilmedim. Ay şo günüme bulmadan o yavrun ahirler diyen yali. Bari ýogy bir neçe ay galypdyr. Men muňa inanamok. Nabin daýy heýdi şeýdip bilermi? Ähwidin ýok ýerine wagt ýetirip ýörmegiň geregi ýok. Eger de siz ýigrimizin o yavra içinde hazaplaşmasaňyz, Mehmanhana. Berin, net berin. Indi näme etmeli? Sen näme aklından adaşdyňmy, ýol görüň, okmy? Men net büdürkem. Aýtgany, saňa näme gerek? Şekerden kardyna pul soraý. Birden onunla da onça pul bolmasa 150 min. Ey Hudaý. Nä, atsalar al. Şeker. Näme? Kulagyň kermi. Beýe barýanmy? Men äkideýin. Men. Ähwidin ýok ýerine wagt ýetirip ýörmegiň geregi ýok. Düşündiňmi ýa ýok? Cenap Navin üren dolusul adam. Ýöne näme diýseňim ul söwdüger. Cenab bitidmi? Talaum aleyk. Wa aleykum esselam. Lalita, sen cenaba ýolda duşdyňmy? Düşäý. Durçyran. Ha? Köpden mer görnüň okla. Neme de, men şo pul ödläp ýörüşimde. Hemme gerek bolan pullar toplamdan soň size görnäýmedim. Ýöne şumada ýörgýdym. Pulun açyk gitjek geri okla. Bolan wagty beresiň da ho. Men sen goňşyňa, kıyamat günü goňşudan ýepdirler. Senini zähmet ursodyny diýinjiň alyber. Biderek zatlar üçin beýinçilik bolup ýörme. Özümüz bir ýolun taparys. Daýy gideli. Sag bolun cenab. Gideli. Eginimden daha şaýlan ýaly boldy. Muny bellemek gerek. Süýje birdat biçirsene. Seni mysmanakly utaw halyaňa. Hejaň aýt köpürek taýlnadym. Şu näçe bolsa ýitjek. Raho. Salam aleyküm. Yene näme? Cenap, Lalita bilen oň maşgalasyny ýiräksinler. Men şunu soramakçy boldum. Men aýtjak bolandadım. Men ähli resmi namalar taýýarladym cenap.
acayip boşadığı biz derrew işlep başlarız. Olya. Katgowy. Siz özüňiz bilýäňiz, o jay adynyň 30 milyona durýar. Biz bolsa onu 150 min alýar. Biz olara 10-20 min bereriz. Ama cenap, Olara madama köçädiň barsa, biz olara gapal juwanyň anmarynyň burşundan yer bereriz. onun için hiç Bilýän. Ol ýerini tertipleşdiriň. Çıra çekin, ýene şular ýerde atdyrışdyryň. Goýalar şo ýerde ýaşap bersinler. Olar beýle ajaýyp köşde ýaşamaga münasip däl. olaydyanyňyz dogry cenap, ýöne şeker gelen soň bulan göçürlüni Bana da bilen. etme. Biz sen hart bilen şehri, Cenab Şiyem Lawa bilen darşla çay plantasiýasyny uradýas. Hudaýa şükür, inni siz arkaýyn ýatarsyňyz. Ýogsa şol bergim bar diýdiňiz ýördüňiz. Näme diýseňizden bergi bardaýdy. Ödem onu tidirek berjek bolmaly. Ine sana gerek bolsa, bir biýinjelik bolmakdan diýini diýdik, inni beýlekdi başlady. Jenap Navin sen ýanynda ka o arada aýdypdyr. Ha? Olaýsa aýdy bersin. Bergimi damy bergiligine galar. Sen düşüne, biz on çopulu nirden alaly? Nerden? Men az ekenne ýygnan serişden bar. Ejemiň hem şaýlaryny satarys. Sen aýdýanyň näme? Dogonmyň bede şaýlaryny satarsmy? Şu gün sana näme bolýar Lalita? Men sizi nädip düşündirsem kem taýdaçan. Egerde biz bergini wagtyna berip bilmesek, onda biziň hemmemiz Sana näme boldy? Ağlama, hiç tat bolma. Sen näme? Cenap Nabini ananmaçylyk edýärmi, ha? Aýtaly. Salam daýy, salam daýda. Ha, geçiversin ýyta. Alyň dadyň biz çarla ýigit Şey tapdyk. diýsene. Vay, sen näme göz ýaş edýän? Toy işlerine kim kömek eder? Ýür toy köýnegini saýlaly. Toyu haýsy ona bellidiňiz onsoň? Aýyň onun kızına awadatdan soň. Şeýle basynmy? Siz nädip Wah, ýetişir? onuň dogruly ýöne pandiçi şogun tähetli günnidi. Gullaksaň toýdur da. Ben bir-birini gullakan bilen toy bolýarmy? Wah, neme? Ogun gaty gogun şoň üçin bir-biriniň boýnuny gullaksalar bollugydyr da. Gyýdymy beýlik goýbermerdi. Däpde dur boýunça toy eder. Şeýle gerek. Ha, o elbetde. Hany ýör gideli. Yok, men şekerin ýanyna barmaly. Lalita, men şu taýdan gelimde ol öýde ýok. Ol ajit bilen gidipdir. Gelen soň barar, ýör. Ýöne, Bargaýdym. O ýere barsaň göwnüň açylar. Düýün näme bolany bilýärmi? Grişiň men bilen dukana gitmegini haýyş etdim. Sen gelmedin. O bolsa düýünden men Hudaý, dinlemedim. bir mut mümkinmi? Hawa gyýdym. Şeker gelmedimi? Sen ýa gelen o? Men sunýetalarda boljak. Eger gelse habar berey. Bolýa gyýdym. Bolýa, ýör gitdik. Dinle. Eger şu ýerde ruh arasy adam bar bolsa, goýol şu ýere gelsin. Wi, näme garaň? Ene o diýanyňyza geldi. Men indi gidibersem bora. Saýlarymyz gowalarmy ka diýen. Toyo taýýarlyk görmer. Siz bolsa oýun bilen başga ýol Hay şey diyen yugoşrak Ha? bolsaňyz lan. Doganjan, sen näme dursun? Diýdirek bir zat sora da. Näme dursun sorasana? Sora. Arzu etdim. Inne bolsa, siziň sowalyňyza jogap. P R O B L E T ah Yugoş pet gelberme. B U D E T R Y Ş E N. Mesele çödülür. Doganjan, teň näme meseleň bardygyny bilemok. Ýöne ol çödülür. Ýogsa da näme meseleň bar Doganjan aýtsana, näme boldy? Aýt da. Hiçdan. Inne bolsa, siziň meseleňizi kimin çözeceğini bileliň. G I R I Ş. Giriş. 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 Siz doğanlıda kömek ederdiňizmi? Elbetde. Sebäbi oň elinde magnet bar ahry. Why, men şeýle diremeýdim la allawçy. Şoň ýal degişmeleri men halamok. Lalita, gyýdym. Cenap Şeker geldi. Men gideýin. Sağ bolun. Doňunjan, şeýkir diýilýän kim ay? Men ýanyma gelipsiňler. Bollala şeker. Näme boldy? Maňa pul gerek. Näme üçin soraýaň? Senin açary bara? Maňa gaty köp mukdarda gerek. Näçe? 150 min. 150 min? Uçor tatyn aljak bolýarmy? Gönül Londona uçor ýaly.
Oyun etmeyen betesene. Çınım aydiyan bana 150 min gerek. Onça pul näme gerek? Näme? Bir zat bolmy? Şeker men. Näme? Bana Aýdy ber. Şeker. Näme kaka? Häzir sen gitmek üçin ýygyňdan syt kart geler. Men ýanyma gir. Ýör şeker. $150 üçin olur 30 milyonluk jaýlaryny elden giderýärmi? Ata babalarynyň jaýyndan çykarýarlarmy? Awwa. Eger men 150 miňim bolan bolsa, şo pullary Navin aýyň güzüne gelmerdim. Şo pul mende bar. Näme? Men oň diýen pulny berýärmi? Sen näme üçin olara onça pul Doğancan. bermekçi? 150 miň diýmek 11.200 funtdan ograk bolýar. Gödüňe getir. Bize toyda sadanlar aydym sady edip otursalar. O taýda bolsa olan maşgalaryny köçe çykarsalar, saňa ýakarmy? Sen dogry aýdýaň. Dogrudanam sen kömek edip biljekmi? Şeýseňe doganjygym Hudaý seni ýalkar. Men şey derim. Ýöne, oň sebäbi näme? Lalita. Näme men onu ýöne kömekli berýärmi? Elbette. Men muňa düşünnüm. Bar gitdi aýna sere sen leňe çalgylardyň. Ya senem. Ýöne diýip goýar. Tamsyjak. Aydiýanyň näme oglum? Men näde bunan çagmam bilemok. Lalita kıydym. Giriş meni data nagar diyen tatlamada ödüne hizmettaş etmek isleýär. Ödüne hizmettaş? Hawa. Diňe olam del. Maňa aýda 3000 rupiýa aýlyk bellep 5 ýylyň hakynam öňünden töledi. Hine 180.000 rupiýa. Ýerne aýly. Tüýt wagtynda ýetişäýdi. Atam, men size artık işlat veremem. Sizin ailenizin yartını öňünden töleýän. Ýöne oglum nemele men bir ýaşda. Näme? Görýäň men bir garrad. Atam, gep ýaşda däl. Ol sizin anamyňyzda. Sizin paýhadyňyzda, hemem tejribeňizde. Eýdim eşdiýäňmi? Bolýar da. Eger siz şeýle netije gelen bolsaňyz men Siz alaýar. bizi hemme kynçylykdan halat etdiňiz. Umumana Cenab Navin ören dogurçyly adam. Belki şeyledir. Şonu da atam bergin näçe çalt ütseňiz, şonça da gow bolar. Oglum dogry aýdýan. Men bular ýygnaýyn. Vay, yine de ağlayanmı? Hani ağlamaň betet. Men sana hödür edýän. Inni bolsa tiderek özüňe terenjam. Ne üçün? Giriş, siz näme aýtmadyňyz maňa? Wi, hawa, şun bir restorana gidýär. Oňa 2 sebäp bar. Çara üçin gudoçlyk barynmy? Belli. Begedek kelläňi de agyrmy da? Hani bar, tiderek çalsyrynsyna Lalita. Wi, Lalita. Bugün men öpçül köşümge ýaý. Men onda ýöre bilem o. Bolum çaltyrak. Muňa hem Mehmet Yakaladım, näde yok. berler serkap? Muňa sygmarsa. Gaýg etmesene. Göwün sygsa göwre sygar diýipdirler. Ana emmeň bilen çaltyrak. Koýl. Inni bir köýnüň apalaymy? Bol sene minsene.
Selamun aleyküm Cenab Nabi. Salam Durçeranay. Geçin oturun. Ne, men yanıma işilce geldiniz mi? Ne dedin pulunuzu getirdim. Pul? Ne men pulu? Öy için. Ne şu 150 min. Siz onca pul nereden aldınız? Allah halat etmek için perişlerini yollaptır. Sen onu beyt bilmezsin. Katyanmat değil mi? Sen o çay için eyyem bir gedek kırığını pul aldın. Enini alıp bilmersin. Yok. Siz bana tert düşünüyorsunuz Cenab. Siz Giriş tanıyanız mı? Siz onu tanıyan ne aldınız o? Giriş täze tatlamasından beni ödüne hizmetleşedi vallahi. Bir de bana tölen hakkı. Men sizin eden yaxşılığınızı yerine salıp bilmen. Bulmanla pulunuzu da qaytarıp bileyen. Ine alın Cenab. Kaç dedi yani. On sonra ine şu yer kolunuzu çekin. İnni cayın resmi namalarının beri aydınız. Salamun aleyküm dayı. Sağlık mı oğlum? Kakamın yanına Oğlum. geldim ben. Durgu bigedek bidede nazarın talli. Benim ondan kakan hemme berilerini berip biyindim. Şey diye. Ha? Biliyan mi? Giriş London'da yaşa. Kerametli Durgu olsa bana kömek ettin deyip yürüyte yollaptır. Hemem 180 min rupiya. Hep oraya men gittim. Oğlum akşam adı tana gelgin. Sen ne diyen ne? Üstünden masarsın. Ayağım ışır. Bu ne emettiniz ol? Sizin sarıyınız, halkağınız, innem şay sepiniz. Sen meňem gyýdym ahry. Allah seni yaman gözden, yaman dillerden gorasun. Men özüm senden gözüm aýryp bilem oga. Nire düşseňem şu öýüň melikesi bol. Goý saňa ajaýyp şahzada yollaş bolsun. Han tidirek bolsaňyz lan. Siziň ýygyňyzdan ýa 5 gedek çapar geldi. Bolun. Çaltyrak bol, meňem şahzadam alyp git. Ha? Näme boldy? Bilemok. Olam edil qakat ýaly unym tapamok, munym tapamok diýip bize ırsaraya. Oňa ýetmeýän zat olam taýak. Baron tidirek alyp çyk. Ýene 15 minutdan toý başlaýar. Bolýa. Sen henidem taýyn näme? Ýene 15 minutdan toý. A sen orada süýnüp sarkyp oturýarsyň. Bu saglygyň üçin ziýanly. Geýinsene çaltyrak.
Nämen gowdugyny ýa erwetdigini maňa düşündirmegiň geregi ýok. Näme gaharlanýaň? Zynjyry ýylrygyja tapamak diýen bolýan. Ine hemmeden berdi. Bu näme onna? Men gitjek gel. Bu näme üçin gitjek del? Näme bu toymy? Hiç ýyla adaglama ýok, zat ýok. Toy edýäsen bol çagyrýarlar. Şoň üçin gitjek gel. Toy sen keypiň öre bellemegi unudypdyrlar, bagışla. Toyuň sähede ýyllyda göre bellendi. Sunyta şoň ýaly gün seýrek gelýär diýip aýdýar. Bir-birine gullaksalar boldy. Men aýtdym ha gitjek gel diýip. Borony. Saňa şu näme boldy? O sen işin gel. Sen özüňe bir datlar bolupdyr. Kim bilen näme bolupdyr? Sen bilen, hemem sen daýyň durçaran bilen. Näme üçin ol gereçden pul alypdyr? Eýdem näme tanşy adamdan pul alýarmy? Hakam onu sizden soradymy? Oň näme üçin pul berendi bilýärmi? Sen bilýärmi? Ol baryňy satyn aljak bolýar. Size restoranlara alyp gidýär, pul berýär. Men bererdim ha. Men senden soradym. Sen näme üçin garaşmadyň? Näme üçin gitdiň? Onça pulu sen nerden aljakdyň? Lalita sen bir zada düşünjek bolsana, kakamdan sorardım ha. Kakaňa bolan bergimi de ödünden alyp ýene ödüne berelimi? Bilýärmi sen kakaň ol? Yer bolýaly. Hudaýa şükür bary gülýäli geçdi. Näme? Hiç zat. Onsaňam men Moulin Rouge'a gitmedim. Näme üçin? Sen gadagan etdiň. Hasan men sana gadagan edipdirin. Sen şeýle bir gaharlandyň. Sen maňa şeýle bir zatlar diýdiň. Giderinmi? Senden ruhsatsyz giderinmi? Lalita. Mudama maňa gaharlanyp ýörsüň. Lalita. Daýym bilen girişemedin bile çözülür. Pulu olar verdiler, men günäm näme? Lalita. Lalita bağışla beni. Menden başgalar gittiler. Haýyş Men edýär. gitmen. Men hiç ýere gitmen. Bağışla beni. Men bu zatlar gamal. Ben näme etdiň bolla? Men ýene näme edipdir? Birden öten akşam sana toy monjuğunda kalmalılar näme? Şakir bu gülläle bu. Şakir. İnnekle beli oyun etme. Men oynadym ok. Şunun näýle aýratyn günüň özüň gowulýar. Sen adat ahyryna sen dogam etmediň. Men onu düzeltmekçi. Senem gıydym gülleri boynundan atayı. İnni bolsa barlarım şu ne şeylek men sizi er ayal dip ağlar edýär. İnni bolsa men ýerimden gaýtalaň. Hakykatdanam sen şu şeýle bir owadan
O sana bir zat aýtdymy ýa-da ýok. Öz wagtynyň näil çüwenligini ol gödegine de getirip bilýän näler. Dowanym sen näme beýle eglendin? Men şu ýerde boldum. Owadan ýere? He? Bärigen birini goýaýyn. Hani ýene şonu okutdynan? Keret, girişede bu eşikler gowy gelişipdir. Dogry gere? Yok yok. Hemme zat gulýar. Ey giriş, soğuk nahar kän verme. Sede diýen, inni gydygyň tagam Bular getirber. näme öňden tanışmy? Bilemok. Bu nahar soğuwasa tagam bolmaz. Ol sediň inglis sörükleňi diýerler. Yap ýaňy watany dolum keldim. Şu çaka seni sen ýerde boldum. Başga bir toýda eglendim. Bärigem ýetişmeliňi olar aýtmaly ekeninde. Eger men o ýerde bolmadyk bolsam, onda toýam bolmazdy. Alyň daýjan. Alyň ne? Giriş. Kakama öýdüm hyzmat eder. Şeýle Dowan. Stawal. Sana bu eşikler gowy gelişipdir. Başlan. Barın siz hem kömekleşin. Barın. Bar sen hem git. Ine ýene-de. Alyň. Lalita teret. O şugun hakyky gelinlik. Irden ýetdi owatly oraya. Hemme zatlar şugun ulagy ýükläp goý. Bolýa daý. Hoş gal. Öýe gödülük bolarsyň da. Aman markel oglum. Ejeme, onsa ol Lalitada seyredersin, bolýarmy? Siz öz aladaňyza medin jena. Bolýa. Näde bol şeýle bolup billakmak. Diýbek sen özüň hiç taýda duraň okda. Janap, islenek wagt başga jaý tap bileriz. Biz näme tapyp bileriz? Başga birini. Biziň şertnamamyz bar da. Sen şuňa düşünýänmi? Janap, men bilýän ýöne. Näme ýöne? Sen polçoň bolup dur. Janap, maňa gulak asyn. Apal. Janap, Gaýdyp men seni görmäýin düşündiňmi? Yalançy. Men seni gödönüň artyna taşladar. Cenap ine sen üçin kesilen 150 000 baha köpürek dämi? näme diýdiňiz? Men oglumyň puluna gezip ýörün gyzjagas. Giriş 150 000 töläpdir. Sen ýalaklara köpürek dälmi? Cenap siziň beýdimene hakyňyz ýok. Ursat beremok. A sen kime näme ursat berýän? Şähermi? Men oňa beren sowalgy puluma seni satyn alýanlygy üçinmi? Ya girişemi? Bir wadan o moy pul bilen seni şemişelik özüne maýl edenlik üçinmi? Siz çenden çykýaňyz. Men goýsy gidin. Şey diye, sen näme men gorkuzjak bolýanmy? Girişden alan puluna dayanan bolýanmy? Sen hem özün pulu satyan ayarlardan. Sizi olara näme diýenlerini bilemok. Ýöne biz ýaly paýhasy adamlaryň arasyny olara satylan azgyn ýeler indi bolsa şu ýerden ýok bol. Gaýdyp sen goloý goltumuňam men gözüme görnäýmän. Indi bolsa gümüň şak şu ýerden oglumyň ýanyda görnäýmän. Eşdämi? Çykkym bol. Näme düşünýärmi dama men sen hakda pikir edýän. Belkim otludan möküp sen ýanyňa dolanmalylar. Ýok, mümkin näl. Olaň näme hakdaýdy maýdanlaryny bilýärmi? Durmuş, kert gaýadan marýan otla salym edýär. Sen muňa näme diýjek? Ýöne sen bärde ýok da.
Assalamu alaykum jenap şeyh. Wa alaykum assalam. Sen hart geldi Hawa, olar size ikinzarlykda garaşýar. Atwowy. Jenap, biz size mihmanhanadan yer al koyduk. Alat etmeň, men şu naşam ýerime dolanjak. Şuň? Bolýa, onda ýertir maňa çaňadyň. Bolýa jenap. Ine de men. Sen Bu yerlerde duçarını garaşlarmı? Ay, oglanlar, sizin etiýäniňiz näme? Bu yerde nämeler bolýar? Näme üçin haýat galdyrýarlar? Sen ne yapçın bizim bağımız çapyanı? Ne yapçın bir yerden divar kaldırıyorlar? Ben onu hiç birini görmek istemok. Men senden ne yapçın ağa çapyan deyip soruyan? Daýjan köşeşim. Men ne yapçın koşaşmaly? Men bilýär Sen näme ýany bilýän? Bagysjagaz barny bildirek etdi. Kaka, burada da bolýar. Kaka, Daýjan. kaka. Sana näme bolýar? Kaka, Daýjan. Atwowy, men resmi namalar düzedip, soň size goşulur. ine hemme zat gülýär bolaýdy diýär. Gatwoy. Men ýadadım. İşi tamamladık. Inni diň jalsagam bolýa. Gelini bir yerlere var, bidatlar belläli. Men sizden ötünüş soraýan. Şu naşam men Kalkutta ugamly. Näme? Hawa, ertir ýalgymma. 50 san sadanny çağırdy. Sen alaň ok gerek. Elbetde alamok. Näme üçin sen alaýyn? Bolýa, men barlar. Barla. Uy, tas ýardymdan çykarypdyryn. Öýjaňa sene wagdary uly urusunlar. O barada benjalik bolma. Ajaýyp sallar ýa. Men sady gowerýän. Hoş bal. Hey! O nire etdi? Dowanjan. Men oňa durmuşa çyksam bolýa. İşini gaýtar. Arabaçy. Şunu hemen şonu yüklü. Kaka sizmi? Öýde hemen zat yer bermi? Berdi näme işler? Duruşuna kan ýokanlyk. Näme boldy? Ejeme bir zat boldum ya. Ejeň näme? Şu wagt hemmemiz üçin gowy däl. Ejeň şeýle bir kanmasy çygaldy. Näme şu? Durçaranyň ýüreginden tutdy. Edil şu wagtym olar Griş bilen Lalitaň toýuny maslahatlaşypdylar. Olet beýle bolýar. Sonra bilen bulaşyp oturma, boljak işe ýem boldy. Bu zamanyny gatnaşyk, duýgudaşlyk, sevgi, dostluk bilen bar satylýar. Duruşy bilen allawçylyk kim köp dölese şola mutýar. Ol ýöne bir seni peýdalanny. Ol mudama senden pul alýardy. Aýny häzir jaý satyn almak üçin näme üçin girişden pul alýar? Näme üçin ol sen ýanyňa gelmendir? Bilýärmi näme üçin? Sebäp ol seni utançsız lälik haram hor hadap edýär. Kakasynyň puluna ýaşap ýörün ağry samsyk lellim hadap edýär. Seni moňa şeýle pikir etmäge sebäp bolýan. Hakykatdan ham sen kakasynyň hasabyna ýaşap ýörün lellim nadan. Bu haýat näme? Men onu gurmagy buyruk berdim. Men şol öýdäkileň hiç birini hatda kölegesinem görmek islemok. Sana da gadagan edýär. Ece? Oğlum, ol ýaňçy uka gitdi. Şeker. Oğlum, geldiňmi? Göre. Sen gitdiň golyn, bu ýerde nämeler bolup geçdi? Ece? Dogrymy? Lalita bilen Griş. Oğlum, Size kim aýtdy? Vasunt xara. Kim bilýär? Belki de oğlugadyr oğlum. Bollediňini Lukman sana köp gurlamy gadagan etdi. O ýerde sen işiň ýok. Hükman. Lukman, alın, sağ olun. Sağ olun. Giriş babu.
Häzir ol doğdun ber wagty. Siz oň gaty gowy seretmeli bolarsyňyz. Men size hat bererim. Salam Şeker. Eýem geldinmi? Daim nähili. Ýagşylyk. Siz oň Londona keçek diýip dogry netije giripsiňiz diýip pikir edýän. Başga alat ýokda. Sen daim Londona gitjek bolýarmy? Diňe on näl? Hemmetinem. Oň ýagdaý petelýe. Hayal ýagyrlyk etmeliler. Lukman bir zat diýjek bolduňyzmy? Bagışlaň, men daim bilen görüşeýinle. Men bir gowy tanışlyk manym bar, ol size kömek eder. Koyal. Görüş. Oğlum Lukman'a gem gitti mi? Kawa. Şeker. Sen kaçan geldin? Men Kulak as. Seni ýem oňa derman berdinmi? Inni köýde kaçan vermeli? Akşam 8-de süýt bilen. Öýde süýt ýok. Ziýany ýokla. Özüm getirir. Başga da gerek tapdamy? Süýtçi aýda ertir süýt getirmedinem. Bolýar. Uy, ýoksa da giriş. Cenap, ine bu sizin resmi namalarınız hem petekleriniz. Haşit edýän, ine şu ýere goluňyzy çekin. Sağ olun. Şeker oğlum, sen kaçan geldin? ine Petekleri getiripdirler. Sen daýyňa näme bolanyny gördüňmi? Häzir men diňe Londonyň lukmanlaryny umyt baglaýan. Daydajan. Doğru mu giriş bilen Lalita? Haw oğlum, sen daýyň şonu isleýe. Biz giriş ýaly oglany başga nireden taparys. Ece, berik gel. Bolýa oğlum. Şeker, şeker. Hudaýa şükür sen geldin. Inni hemme zat gülýär bar. Şeýle gerek. Sen şey edip satılanyňa ynanamak. Şeker. Haýyş edýän. Sen ýar şeýle aýarlar. Siz ýaly abraýly adamlaryň aýdyşýaly. Intep ýörün. Satılan. Bu sennel. Bu sözleri sen kakyň aýdýa. Senem edil şoň ýaly. Sen ýene de kakam hakda bir zat aýtsaň, men seni hut öz elim bilen öldürürüm. कितने दिनों के बाद आई वो अकेली है चुप्पी की बिरहा है झिंगुर का बाजे सा रात हमारी तो चांद की सहेली है कितने दिनों के
समझा की बातें भी कोई बुझा दे आज अंधेरे से जी भर के करनी है बातें आज अंधेरा रूठा है अंधेरा बैठा है गुमसुम सा कोने में बैठा है रात हमारी तो चांद की सहेली है कितने दिनों के बाद आई वो अकेली है संझा की बातें भी कोई बुझा दे आज अंधेरे से जी भर के करनी है बातें आज Sen yine de geldin mi? Daý bit şunu uğrayas. Daýdan bilen hoşlaşaýaly. Ben öýümde işiňiz ýok. Hiç kiminen duşşagym bolmaň. Rakhuday, şulaçarlar şeker ederim. Şeker, şeker. Sunita, şeker Koyun, dursana. bollet. Barın gidiverin. Enni size başarılar näme gerek? Enni seninle ulu hadynaň açar bara. Şeýle dämi? अंधेरा पागल है कितना घनेरा है चुभता है डसता है फिर भी वो मेरा है उसकी ही गोदी में सर के सोना है उसकी ही बाहों में चुपके से रोना है आँखों से काजल बन बहता अंधेरा आज। रात हमारी तो चांद की सहेली है कितने दिनों के बाद आई वो अकेली है संझा की बातें भी कोई बुझा दे आज अंधेरे से जी भर के करनी है बातें आज अंधेरा रूठा है Gideli Lalita. अंधेरा बैठा है गुमसुम सा कोने में बैठा है Bilýärmi näme? Sen düýbünden kakan ýalyly. Men gynanýan şu gedek kerteş mihmanhana bilen bagly işi sen alyp barmaly. Kakymyň öz işleşi var, men bolsa öz işleşim. Jenap, söýüňizi bölýän üçin bagyşlaň ýöne uçordan giýje alan. Bu elbetde, bolýa köp sag bolun. Sag bolun. Geçerin Jenap. Sag bolun. Gatty gowy. Sağdan ne bolsaň bu işler gowy aşarýan ekeni. Sağdan da ýok. Telekesi var. Rakuday. Oğlum, Dinleýän ece. gaty yaramaz täzelik. Durçeran inne aramyzda ýok. Oň inson kaýyşyny ýerine getirmek üçin toýy tiýdirek geçirmeli bolupdyr. Toy edipdirlermi? Hawa.
Giri şemmedadyň aladasyny edipdir. Olar inni kepdede gelýärler. Galan zatlar bir jaý etmek üçin bolsa, Şeker, basım ibadet başlanýar. Şeker. Vay. Şeker. Oğlum sana näme boldy? Taglyk mözi? Laljiýa aýdyň. Men gaýtyra öýlenmäge taýýar. Gaty gowy oglum. Örän gowy. Ertirirden men oňa jaň ederin. Ýör gideli. Bysady özüň düzdüňmi? Sen näme işiň bar akmasyk? Salam Şeker. Gayet bilin tutyan durmuş toyun mutluyan. Diňe gutlamak üçin geldiňmi? Yok. Şunu getirdim. Lalita sana oşur dedi. Bu näme? Durçiran daýyň öýüniň resmi namalary. Näme üçin olar maňa berýär? Toy sowat diýdi hasap edey. Lalita aýt. On haýır tagawaty maňa berek gal. Bu haýır tagawat del. Bergi. Sen oňa beren pulloňy Lalita berip bilmejekdigini aýtdy.
Yönü can ediye. Sen ayalyň gata akıllanypdyr. Hawa. Men ayalym gata akıllandy. Şoň üçinem söýýänne. Lalita elmidama şu aydymaydy. Giýje günnüz. Şu aydymy men. Gaty gawan ýadym. İki insan bir-birini şeýle söýüp bilermi? Ýöne toýdan soň öli. Men düýbünden gawanamok. Bilýärmi näme üçin? Sebäbi men ayalym gata akylly. Men koýalym. Koýul? Men sen näme pikir edýäni bilýän. Sen dogry pikir edýän. Men Lalitany tüýsürekden söýýän. Haçandan men oňa maňa durmuşa çykarmyň diýende, men eýem durmuşa çykarny aýtdy. Men oňa adamdyň kimdigini biljek bolup kän tynaşdym. Ýöne ol aýtmady. Özüne şunça horluk, ejir çekdireniň kimdigini bilen hiç mi aýtmandyr. Hatta koýulady. Ýöne ol öýü sen adyňa geçirenne, men çaklamam dogry bolup çykdy. O sen puluňa özünem dahyllyk hasap edýän eken. Ýöne şun sen gaýet bilen toý tutmokçy bolýakan. Şopurlar oň üçin berge uruly. Ýöne ol beriň astyna galmak isleýän ok. Ine Lalita nähili. Eger men şol bir gaýrada duşaýdym, men onu öz ellem bilen Lalitanyň aýagynyň astyna oklardym. Ýöne görýän bolyn. Sen oň aýagynyň astyna da nasip däl ekeniň. Men sana gynanýan şekar. Sen Lalita ýetibem onu ýitiripsin. Sen alyp etbagty adam bütün dünýäde de ýokdur. Siz haçan uğrayaňyz? Şun. Häzir uğraýar. Bedenim bar bola. Inni näsem kam? Şakar. Barda kakandan sonra. Griş näme üçin gelipdir? Bu näme? Balar. Bu durçyranyň üçin resmi namalara. Özüňi güpala ýalet görkezek bolma. Ol jaý taňa saçak bolup gelipmi? Näçe guruluşdyňyz? Lalaji biläýdi, begenjinden ýaňa tanys eder. Men Lalaji bilen gepleşmek isleýän. Alo, Lalaji. Ören ajaýyp täzelik bar. Men ahir o jaý aldım. Lalaji. Hawa. Ýam ugradyk. Rajeshwari. Seret men oglum nähili iş bitirdi. Hatta menem muny başarmadym. Şoň näme degen bilýärmi? Biziň goňşymyz Durçyranyň öýüniň resmi namalary. Hudaýa şükür. Ahir şu öýü aldyňyz. Ýogsa ýene-de näçe adam köýüp giderdi. Şu öýü sebäpli Durçyran ýurdun täzeledi. Lalita bolsa işden kowully, biziň öýlerimiziň arasynda diýwar gallyrly. Rajeshwari. Hudaýa şükür, siz ahir şu öýü aldyňyz. Men näme rötat etdim? Men oňa ady karys pul berdim. O bolsa wagtyny hasaplaşyp bilmedi. Ondan men oň öýüni gyrwyna goýdum. Oda sen bu zatlaň öňünden hasabyny çykardyň. Siz oň hiç haçan siziň bilen özülüşip bilmejekdigini bilýärdiňiz. Rajeshwari, bu täjirçilik. Men bolsa telekeçi. Ören yaranma telekeçi. Şular ýaly gelişi utulmadiňiz. Näme üçin? Sen onu näçe atatyny aldyň? Mut.
Ýöne ol size ören gymmat düşdi. Siz telekesilerde näme diýseň bar, sewda, pul. Ine bugün bir öý. Men sizi ýalgyda hiç asan görmändim. Siz öz arzuw eden jaýyňyza ýetdiňiz. Ýöne oğluňyzy ýitirdiňiz. Sen näme däldirdinmi? Bir näçe minutdan biz gitmeli. Meni ýem lalaja aýtdym. Siz ilki bilen ondan soraň. Ol öz gyzyny öýlenen ogluna berip bilermika? Näme? Hawa. Men ýem öýlendim kaka. Kime? Lalita. Haçan, çynyň oglum. Besedin. Men onu nikahını kabul edemok. O gyzy näçe diýse pul berdi bu ýerden kowup goýber. Et kaka. Siz men aýalmy dil ýetirmäň. Ol pul satylýanlardan däl. Siziň hem aýdýan zatlaryňyz pul bilen başlanýar. Pul bilen utorýar. Şeýledänim kaka. Menem edil özüňe al edip ýetişdirenňe gynanýan kaka. Siz men kalbym ýigrençden nolurdyňyz inni men. Ähli zat siziň gözüňizi bilen görýän. Siz näme edýän bolsaňyz, menem şonu edýän. Men hatta öz aýalyma da el galdyrdım. Şeker, oglum edýäniň näme? Nire barýan? Öz aýalymy öýe getirmek üçin borjum berja etmäge barýan. Sen hiç yer gitmesin. Oğlum sen nire var ya? Vay, gelin. Bana ne hem oldu? Şakır, sen bulsun ehli. Koşuş. Bize dehrini, bize diyen. Şakır! Şakır! Durma, döv Şakır. Döv Şakır. Döv. Acita! Saklanı! Döv Şakır. Yıkını.